Milli iqtisadiýetimiziň ähli puwdaklaryna sany ulgamyň ornaşdyrmagy we maglumat saýtlarynyň köpçüliklerini döredilmegi, şeýle-de internet serişleriniň elýeter bolmagy, düzümleriň işiniň döwrabap derejede ösdürmegini şertlendirdi. Ulag we aragatnaşyk ulgamyny sewda hemde hyzmatlar ugruna hödürlenýän onlaýn hyzmatlary halkymyzyň göwnünden turýar. Şeýlelikde tutuş ýurdumyzda hereket edýän bir bitew sany ulgam onlaýn hyzmatlarynyň artmagyna giň ýol açýar. Gönden goni hormatly prezidentimiň tagallasy we tawsyrygy satyna sany ulgamyň mümkinçilikleri ýurdumyň durmuşynyň ähli ugurlaryna işçiň ornaşdy. Bu bolsa ähli ugurlar boýunça işleýän hünärmenleriň daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen tejribe alşmaklaryna onlaýn duşuklaryň gurulmagyna oňun täsirini ýetirýär. Şeýlelikde sany tehnologiýalar durmuşymyzyň döwrabap derejede ösdürmegini şertlendirdi. Şunda internet saýtlaryň, portallaryň, elektron neşirleriň mümkinçiliklerini möhüm ornuň degişliligini bellemek gerek. Milli iqtisadiýetimizi sanylaşdyrmak işiniň ähli ugurlary öz içine alýanyny bellemeli. Aýratynda gurulşyk binägarlyk ulgamyny sany tehnologiýalar işçiň ulanylýar. Bu bolsa gahrman arkadamydan öňe süren we arkadaly gahrman serdarymyň başlanmagyna netijeli amala aşyrýan akylly şäher konsepsiýasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegini şertlendirýär. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyň başlangyjy we tagalasy bilen binýat bolan arkada şäheriniň gurulşygyny akylly şäher konsepsiýasynyň döwrabap mümkinçilikleri öz beýany tapýar. Munyň özi akylly öý, akylly aşyk, akylly tehnologiýalar ýaly serişdeleriň şäheriň durmuşyny çuňur aralaşmagyny üpjün etdi. Şeýlelikde şäherde ähli gullyklaryň arasynda elektron ara baglanyşy, elektron tölek hyzmatlary ýoly goýuldy. Indi täze şäheriň ilaty internet serişdeleriniň üstü bilen jemaat hyzmatlarynyň töleglerini we beýleki hyzmatlary amala aşyryp bilýärler. Bu bolsa milli şäher gurulşyk maksatnamasynyň her iki zamanyň ruhyna we talabyna gowap derejede durmuşa geçirilýäniň nowatdaky tutnamasydyr. Ýere gelen aýtak ýurdumyň durly könjeklerine elektron sewda dolanşygynyň giýirilýänini bellemek gerek. Şunda mehriban watanymyzyň raýatlary özlerine gerek garytlar, olaryň görnüşleri we bahalary, şeýle-de adyk önümleriniň terligi, gaýtadan işlenen önümleriniň senesi barada maglumatlary internet ulgamynyň üstü bilen alyp bilýärler. Şeýle-de adamlar özlerine gerek garytlary sargyd etmek mümkinçiliklerine ýa bolýarlar. Sewda hyzmatlaryna degişli internet portallarynyň hereket etmegi her bir önümiň elektron haryt nysany bilen tanışmagy oňun şertleri üpjün edýär. Bu bolsa adamlaryň esretli durmuşyny pogtalandyrmak orny döwlet derejesinde alad edilýäni nurkodýar. Härki döwürde ýurdumyzda ähli ugurlary bir hatarda saglyk goruş, alym bilim pogdaklaryna, beden terbiýany we ýokary netijeli sporty ösdürmekde sany tehnologiýalary möhüm ornuň degişliligini bellemek gerek. Lokmaçylyk idaralaryna ornaşdyrylýan kämil saglyk goruş enjamlarynyň sany ulgam arkaly dolandyrylmagy, keseleriň öňüni almak, näsaglary barlamak we dürli operasiýalary geçirmek işleriniň sany tehnologiýalar arkaly amala aşyrylmagy puwdagyň işiniň ilerledilmegine aýratyn ähmetli bolup durýar. Şolar wagtyň özüne saglyk goruş ulgamynyň lukmanlary dünýäniň awraýly we ýeri klinikalarynyň işgärleri, kärdeşler bilen onlaýn tertibinde tejribe alyp bilýärler. Munyň özi dünýäniň ösen tejribesini özleşdirmekde zerur bolan maglumatlar üpjünçiligini sany tehnologiýalara wajyp ornuň degişliliginiň nowatdaky beýanydyr. Bu bolsa öňüni alyş we bejer şäherleriniň netijeli häsiýeti eýe bolmagyna, lokmanlaryň hünär derejesiniň ýoklanmagyna aýratyn ähmetliler. Soňky ýyllarda alim arkadamyzyň başyna başlanan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň parasatly başlanmagyna üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde ýurdumyň alim bilim ulgamyny anyp barýan işler ösüşiň täze derejesine çykdy. Şunda okuw otaglarynyň häzirki zamanyň ösen tehnologiýalar esasyny enjamlaşdyrmagy, olaryň interaktiv hemde multimediýa serişdeler bilen üpjün edilmegi ýaş nesilleriň dünýä ilmine çuňur aralaşmagyna ýaly alimleriň täze açyşlary amala aşyrylmagyna ähmetli bolup durýar. Ýurdumyzda sany ulgam konsepsiýasynyň işlenip taýýarlanmagy netijesinde ýokary okuw mekdeplerine internet portallary we saýtlary hereket edýär. Kitaphanalaryň internet ulgamyna birikdirilmegi netijesinde kitap okumak halayanlar elektron saýtlaryň üstü bilen gerek eserleri bilen tanyşyp bilýärler. Şolar wagtyň özünde ýurdumyzda türkmen älim 52 gradusyga emeli aratnaşyk hemratynyň mümkinçilikleriniň döwrabap derejede peýdalanylmagy netijesinde internet giňişliginden zerur bolan maglumatlar almak mümkinçiligi emele geldi.
Bu bolsa türkmen ýaşlarynyň talyplaryň dünýä derejesinde geçirilýän internet olimpiadalaryna gatnaşmak mümkinçiligini döretdi. Şeýlelikde ýurdumyzyň mekdep okuwçylary we talip ýaşlary halkara derejesinde geçirilýän ders olimpiadalaryna onlaýn usulyna gatnaşyp baýrakly ornlar eýleýärler. Munyň özi sany tehnologiýalaryň ýurdumyzyň durmuşyna mäkam ornaşýanynyň aýdyn beýanydyr. Bu görkejiler ýurdumyzda ýaş nesillere berilýän bilimiň talabalyk derejede ýoly goýulýanynyň nowatdaky nişanydyr. Milli iqtisadiyetimiziň ähli ulgamlaryna bolşaýaly ýurdumyzyň ýanyş energetika toplumynyň ähli düzümlerine sany tehnologiýalar işçiň ulanylýar. Munyň özi elektron resminama dolanşygyny işçiňleşdirmek bilen bir hatarda toplumyň ähli podoklarynyn dünýäniň öňde waji sarp edijileri bilen maglumat alşylmagyny istirýär. Bu bolsa toplumyň işiniň ilerlemeginiň baş şertini emele getirýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň owasana toplumyna sany tehnologiýalaryň hyzmatlaryna peýdalanmak meselelerini zerur ünsürýär. Şolar wagtyň özünde dünýäniň öňde bazy önüm enerjileriniň kuwatly we ýurdumyzyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän owa goşuluk tehnikalarynyň sany ulgam bilen enjamlaşdyrmagy möhüm talap hökmünde keýfiyetlendi. Ýurdumyzyň ekonomik meýdanlaryna netijeli peýdalanýan owa goşuluk tehnikalarynyň telemasik enjamlary bilen öpüşe edilmegi tehnikalaryň öňdürjilik derejesine olaryň enjamlarynyň sağlaşygyna ýanyş şalgy ýaglaryny harçlaýan ýagdaýyna gözlemçilik etmäge mümkinçilik berýär. Bu bolsa möhümlerin owa goşuluk işleriniň bökdönsiz ýerine ýetirilmegine, olaryň ýokary hil derejesiniň öpüşe edilmegine aýratyn ähmetlidir. Şeýlede ýurdumyzyň gaýtadan işleýän senagatyna, suwurş ulgamyna ýyladyşgany toplumlaryna sany tehnologiýalar netijeli peýdalanýar. Her zaman täzeçil tehnologiýalary ekrançylyk meýdanlaryna ulanylýan suwuň mukdary, ýyladyşganylaryň howa ýagdaýy, çygylyk derejesi baradaky maglumatlary beýan edýär. Bu bolsa işin talaba laýyk gurulmagyny zerur ugur hasaplanýar. Ýurdumyzyň ykdysadiýet mali ulgamynyň düzümlerine sany tehnologiýalaryň hyzmatyndan işçiň peýdalanylýar. Ýurdumyzyň ähli ýerlerine bank hyzmatlary, pul geçirmek amallary, tölegleriň görnüşleri elektron usulyna amala asyrlýar. Soňky ýyllarda tölek kartlarynyň hereket edýän ugurlary hassa giňedi. Bu bolsa nagd tölegleriň görnüşleriniň we ugurlarynyň artmagyny şertlendirýär. Ýurdumynyň raýatlary nagd hasaplaşyk ulgamlarynyň iýdigidel artmagy, tölek kartlarynyň mümkinçilikleriniň ýokalanyma ornuny döwlet derejesinde aladylýän üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahrman Serdarymyda hoşalyk sözlerini beýan edýärler. Bank mali ulgamynaky elektron hyzmatlaryň görnüşleriniň artmagy telekeşilik bilen meşgul bolanýan raýatlaryň işine oňun täsirini ýetirýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň telekeşleri dünýäniň durly ýurtlarynyň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny berkitmek arkaly ugurdaş düzümleriň wekilleri bilen onlaýn duşlaryny we maslahatlaryny geçirýärler. Elektron şertnamalaryny amala asyrýarlar. Bu bolsa wagtyň hemde maliýe serişdeleriniň tygyşytlaryna bolşýaly, işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine ýetirmegine ähmetli ugur hökmünde ikrar edildi. Sany tehnologiýalaryň mümkinçilikleriniň artmagy, elektron saýtlaryň döredilmegi, bir näçe işleri ýokary derejede amala asyrmagy, raýatlaryň ulanýan tebii gazy, elektrik togy we agy suw üçin tölegleri internet arkaly ýerine ýetirmäge mümkinçilikler döretdi. Bu bolsa adamlaryň nowata durup artykmaz wagt sarp etmekleriň öňüne alýar. Ulag we aratlaşyk ulgamynyň düzümlerine sany tehnologiýalaryň işine möhüm ähmet berilýär. Şunda internet ulgamynyň kuwwaty artdyrylýar. Aýratynda ýolagçy taksilaryň elektron hyzmatlarynyň ýolagy uguryň işiniň netijeli häsiýete eýe bolmagyny şertlendirdi. Inne raýatlarymyz şäheriň durly künjekleriniň taksi sargyd edip wagt ýitirmän, oň hyzmatyndan peýdalanyp bilýärler. Bu bolsa türkmen älim 50 gradusyga emeli aratlaşyk emlasynyň mümkinçilikleriniň netijeli ulanylýanyny görkezýär. Yeni dawr aýratyn bellemeli zat olam ýurdumyzyň demir ýol ulaglary we howa ýollary arkaly ýoly rowany bolýan raýatlarymyzyň değişli ugurlary boýunça petekleri sargyd etmegine we satyn almagyna giň mümkinçilikleri öpüşen edildi. Değişli ulaglar boýunça iş bilen sapara edýänler, gedelenje edýän adamlar üçin demir ýol ulaglarynyň we howa ýollary ulgamynyň hyzmatlary sany ulgam arkaly ýola goýuldy. Munyň özi halkamyň awadan we bagtyar durmuşynyň öpüşen edilmegi, adamlaryň durly ugurlary boýunça ýola goýulýan hyzmatlardan netijeli peýdalanyp bilmekleri ugurny döwlet derejesinde aladylýanyny görkezýär. Şunun ýaly her zaman eşretlerinden we sany tehnologiýalar mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanýan raýatlarymyzyň Gahrman Arkadamyda we Arkadaly Gahrman Serdarymyda bolan hoşallyklaryň çägi ýok.
Şolar wagtyň özünde ýurdumyň medeniýet we sunugat ulgamyna sany tehnologiýalaryň mümkinçilikleri netijeli ýola goýdy. Şeýlelikde ýurdumyň muzeýlerine virtual hyzmatlaryň amala asylmagy, ýurdumyň ilatynyň we dünýäniň durly ýurtlarynyň raýatlarynyň muzey gymmatlyklary, täzeden dikeldilen taryhy ýadygarlyklar we buğra degişli zerur maglumatlar bilen tanışmagy mümkinçilik töretdi. Şeýle virtual hyzmatlar muzeýleriň binasy oň bedek aýratynlyklary barada giňişleýän maglumat berýän Türkmen TV gatynyň ajaýyplyklaryny görkezýän 360 derejeli ekranlaryň hyzmatlary aýratyn belläliklidir. Milli medeniýetimiň we sunugatymyň ösürmegine we bu ugrun dünýä çykmagyna sany tehnologiýalary möhüm ornuň degişliligini bellemeli. Häzirki döwürde kinokonsert merkezleriň, teatrlaryň, elektron sahnalary, dünýäniň durly ýurtlarynyň medeniýet we sunugat ulgamyna degişli wekilleri bilen onlaýn görnüşinde geçirilýän maslahatlar, medeni festivallar hemde duşlar bu urdaky halkara hyzmatdaşlarynyň has ösürmegine giň ýol açýar. Aýratyn internet saýtlary, elektron neşirler häzirki zaman tele we radio ýaýlymlaryň mümkinçilikleri bu urun sağlaşygy ösüşini üpjün edýär, hemde olaryň ähli raýatlarymyz we daşa ýurtlular üçin ilýeterligini şertlendirýär. Bu wasa Türkmen halkynyň döwreden we dünýä nusgulyk milli gymmatlyklarynyň däp desturlarynyň dünýäde wagt edilmegine giň ýol açýar. Arkadaly gahraman serdarymyň şu ýylyň 9 fevralyna geçiren giňişleýän mejlisine eden çykyşyna ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak maksady bilen awtomobil ýollarynyň ara gatnaşyk suw, gaz we elektrik üçinçilik ulgamlarynyň suw lagym arasyndaky diskalaryň gurulşygyna EPC serişdeler goýberler diýip belledi. Şunna degişli diskalaryň sany ulgam bilen üpjün edilmegi taslama taýýarlaýjylara we gurulşykçylara bildirilýän esasy talap bolup durýar. Bu bolsa beýik maksatlaryny nazarlaýan asylly işleriň rowaç gadamlaryna bagdalgadar.